otur turuşun görün. Her ýigidin aslyn biley diýseňiz, märekede otur turuşun görün. Biri gula aşna boloy diýseňiz, owul ikraryna duruşun görün. Ulak ýola gidip geler bolsaňyz, merdanalyk gylzy çalar bolsaňyz, bir bedew saýlap alar bolsaňyz, synasyn, sagrasyn gerişini görün. Bir pul düşdi, bir iflasyn goluna. Göwsüne çyp gider gyşyň ýeline. Arydar bolsaňyz, gyýda gelene edebin, ekramyn oturuşun görün. Goş ýigidin at ýaragy şaý bolsa, ýetişer her ýerde haýda-haý bolsa, öýde hatam bolup ýene baý bolsa, şar tarapdan mihman gelişini görün. Bir neçäni kıllyň maly bityary, bir neçäni kıllyň bir puluň dary, ýagşy ýaman barça adamyň bary nowat bilip ötüp barşyny görün. Taňry bigar erer, dekasyz baýdan. Danhar hem gaşyň o gelen jaýdan, merde her iş düşde görer Hudaýdan, namardyň hemradan görüşini görün. Namart ýörer, mydam ölümden gaçyp, öýüne gelenine zeherin saçyp, meýdanyna ters döwüş guruşyny görün. Zalimler unudur zikrallany, ardan alıp gymmat satar gallany. Fütor naýyn sapları halal tyllany haram pegdasyny berişini görün. Şeytan melun hergi tagat ettirmez. Haramdan gaýtarmaz, halal ýutdurmaz, namaza uýdurmaz, roza tutturmaz, lagnat şeytanyň talaşyny görün. Goç ýigidin işde köt saz bolar. Köňüli gyş bolmaýyn, daim ýaz bolar. Ýagşynyň köňlüne kine az bolar, ýamanyň her günne uruşyny görün. Gadyrdan gardaşdan uzakdaş bolup, gadyrsyz ýat bile garnaş bolup, mawtum bolup, näsazlara duş bolup, hojanyň seýdin ýörüşini görün.